Gepleýär Azatlyk Radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Pragada studiýada Kepdäniň jemi bilen men ýogşan anawra. Bu hepde Azatlygyň web saýtyna iň köp okolonlaryň başyny daşary ýurtdan Türkmenistana dolanan student Aşgabatyň aeroportundan gönük harby gullugy ekidildi diýen atlan çap edilen makala çekýär. Russiýada Türkmenistanyň bir raýatyna terror hüjümüne taýýarlyk görmekde günä bildirilip höküm çykaryldy. Türkmenistanyny agdalmaýan keselçilik Aşgabatly telekeçilere paýtagtyň daşyna göçmek maslahat berildi. Türkmenistanyň Abbaşadaky elçixanasynyň öňünde Gaspar Matalaýewiň azad edilmegine çağırış edildi diýen habarlarymyz hem bu hepde iň köp okolonlaryň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp dinlenenleriň başyna Türkmenistanyny agdalmaýan kesel diýen atlan çap edilen gepleşik gelýär. Aşgabatda odal gurulyp ulanylmagy berilen maslahatlar merkeziniň garşysyna täze maslahatlar merkezi gurulýar. Daha şoğuzda polisiýa işgärleri akşam saat 9-dan soň köçe çykan adamlar soraga çekýär. Aşgabat bankomatlaryň öňünde ýene ulunowatlar, ýene nagd pul ýok diýen atlan çap edilen gepleşiklerimiz hem iň köp dinlenenleriň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp görülenleriň başynda türkmen görnüşleri 20-nji hepde atly fotosergimiz gelýär. Berdimuhammedowyň öňkü we soňky çykyşlary, çağalar okumagyň deregine işledilýärler. Türkmenistanyň Abbaşadaky elçixanasynyň öňünde aktivist Matalaýewiň azad edilmegine çağırış edildi. Owgansanaky türkmenler bosgunlygy mezur bolýar diýen atlan çap edilen video reportajlarymyz bu hepde iň köp dinlenenleriň bäşligine girdi. Bu hepde okujularymyzda reaksiýa döreden, olary seslenme, tesvir ýazmagy teren makalalaryň başynda Russiýada Türkmenistanyň bir raýatyna terror hüjümüne taýýarlyk görmekde günä bildirilip höküm çykaryldy diýen atlan çap edilen makala gelýär. Türkmenistan Täjikistanyň ýük çekýän ulaglaryň ýüze golaýyny üstünden geçirmeýär. Abbaşanyň Türkmenistanyň elçisi wezipesine hödürlenýän kandidat ileri tutýan uğurlaryny ma'lum etdi. Prezident Berdimuhammedow gazanlan tepkitler wasp edýän şahyra aýratyn minnetdarlyk bildirdi diýen atlan çap edilen habarlarymyza hem okujularymyz reaksiýa bildiripdirler. Hormatly dinleýijiler, siz hem Azatlygyň gozgaýan temalaryna ses goşup öz pikiriňizi aýtmagy, pikirleriňizi paýlaşmaga çagyrýarys. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň, hormatly dinleýijiler. Azatlyk radiosu Instagramda. Türkmenistan maradaky iň soňky we täze maglumatlary indi Azatlyk radiosynyň Instagramdaky sahypasyndan hem ýydarlap bilersiňiz. Azatlyk radiosyny Instagram sosial ulgamynda gözlew bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tapyp bilersiňiz. Bize goşulyň. Gepleýär Azatlyk radiosu. Hepdäniň jemini Türkmenistanyň owşan soňky maglumatlary bilen dowam etdirýär. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow 23-nji maýda Aşgabatyň merkezine alınıp barlayan işler bilen tanışyp paýtagty ösdürmek barada maslahat geçirdi. Maslahatyň dowamynda şäher gurulşynyň edilen işler tariplerini we entek edilmeli işleriň hem bardygy, hususan arassaçylyga bagy bosanlygy, bir kanun binalaryň gurulmalygyny, hususy taksiçilere üns bermeligi aýdyldy. Tadakanyň maglumatyna görä döwlet başçylygy şäher häkimligine Aşgabaty mundan beýlekde ösdürmäge bagyşlanan maslahat geçirdi. Neşir prezidentiň şäherde bir kanun urulýan binalardan käbir binalaryň göz öňünde tutulan maksatlar üçin ulanylmalygyndan nägile bolanyny habar berýär. Masal üçin käbir desgalaryň azyk we hojalyk dukanlaryna niýetlenen 3-nji gatlary hususy fitness klublar, dürli gurnoklar, disko merkezler we beýleki maksatlar üçin berilipdir. Munyň üçin ýörüýte belirlenen ýerler bar. Şol ýerler bolsa ulanylmagyny diýip prezident aýtdy. Bu sözler Aşgabatda we onuň töwereginde onlar çyýrlap dowam eden jaý ýykyşlyklaryň fonuny aýdylýar. Hukuk guramalary Aşgabatyň awadanlaşdyrylmagy netijesinde hususy aýlaryny emlägini ýitiren adamlara ýeterlik kompensasiýa berilmändigini aýdýarlar. Şeýle-de Berdimuhammedow 23-nji maýda ilkinji gezek ýylyň odal görülmedik derejede ýagynly gelenligini tasdiklap, lagym ulgamlarynyň we köçelerdäki suw soğuzy ulgamlaryň geçiriş mümkinçilikleriniň ýeterlik bolmaganlygyny boyun aldy. Bundan başga Berdimuhammedow ýurtda ekologiýa ýagdaýynyň yaramanlaşmagy, hatda paýtagtda hem ziýanly mörmöjeklaryň köpelmegi bilen bagly meseleleriň üstüne durup geçdi.
köp günüň dowamynda güýçli ýagyş ýagmagy we howanyň çyýrlygynyň ýokarlanmagy netijesinde Aşgabatda dürli görnüşli kebelekler we beýleki möýmejekler peýda boldy diýip Döwlet Tawargullygy prezidentiň sözlerini sitirleýär. Prezident umumy kabul edilen ekologiýa kadrlarynyň bozulmalarynyň öňüni almak barada gurrun edip plastika bilen bagly meseleniň çözülmeliligine hem üns çekdi. Onuň pikirçe şäherleriň ýol başçylary plastik önümleri ikilenç ulanmak we gaýtadan işlemek goýunça alınıp barlayan işleri uýuşlandyrmaly. Bu sözler ýurtda öňürleýän plastik önümleriň allygyna wagt edilmeginiň fonuny aýdylýar. Şäherlerimizde we owalarymyzda döwrap köçeler döredilýär diýip berdi Muhammedow owa etrap ýerlerindäki ýollaryň, köpürleriň ýagdaýy bardy odalaydan tankydy pikirlerini böýlekleýin ýalana çykardy. Şeýle dol paýtagtda we regionlarda uly mesele öwürlerine habar berilýän ulaw gatnaw meselelerini umumy ýagdaýda inkar edip, jemgyýetçilik transportynyň hyzmatyny gowlandyrmak üçin döwrap awtobuslaryň, taksiçilik hyzmatlary üçin ýeňil ulawlaryň ýygyderli satyn alynýanyny inandyrmaga çalışdy. Şol wagtda Berdi Muhammedow odal hemagdan taksi meselesini ýene urgedek gün tertibine getirdi we Aşgabatda işlemeli taksilaryň şäher daşyna çykmagyndan nägileligini bildirdi. Aprelyň başynda prezident hususy taksiçiläriň köçe ýol hadisalaryna rolyny dile getirenden soň bu urda işläp maşgala ekleýän adamlar üçin türli çäklendirmeleriň köpelenligi habar berildi. Inni prezident ýolagçy transportynyň köpelenligi barada aýdanlaryna garşy çykyp Aşgabatyň çäklerini işlemek üçin niýetlenen taksilaryň sürüjileriniň girdejek howlaşýanyny, ýagny talap isleg esasynda paýtagtyň çäklerinden çykýanyny aýdýar. Bundan başga Berdi Muhammedow ýene bir gedek hususy taksiçiläriň käbirini ygtyýarnama tejribe bolmadygyndan nägile boldy. Berdi Muhammedow maslahatyň ahyrynda ilatly ýerlerde köp sanly baglaryň we gülleriň oturdylmagyny höwetlendirmegiň zerurdygyny belledi hemde içeri işler ministriniň başlygyna garamagyna aqullyklaryň işini güýçlendirmegi tapşyrdy. Türkmenistanyň regionlarynyň ýaşaýjylary azatlyk bilen söhbetdeşlikde Aşgabatda we onuň töweregindäki ýollary milliardlap dollar meçörüne döwlet serişdeleriniň harçlanýanlygyndan, şol wagtda owa etrap ýerlerinde Sowet ýyllaryndan bäri hiç bir bejeriş işiniň geçirilmedik ýollarynyň sanardan kändigini aýdyp nägile bolýarlar. Gepleýär Azatlyk radio. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jemini halkyň sesi bilen dowam etdirýäris. Göktepe Travynyň Niyaz Sayhan Milleti'ndeki Okçavur şatkasında karlı kär, yegene kär, inşanın kär. Şolun şubat işledim işlerine. Sonku da orada bizim ağacın kärdi işler, atalar ağacın kärdi işlerdi. Oğlum yattı. Orada şu tayda şu Niyaz Sayhan Milleti'nde kärdi vardı şolun. Şubat hiç dedim işlerine şolun. Howdanlarynyň ýagdaýy da elbet. Ona meselem Göktepe howdany dekorasyony sünnetlenen şu howdan bolmakdy. Ähmiýetini dogry ýitirdi diýenler sebebi Göktepe howdanyna barlyk hojalyk berdirildi. Biz ene ilkinji nowatda bolsaňa ýylatyny arak agyp suwlyny üçin etmek barada hem maksatnamany durmuşym geçirmäge uly üns bermeliler. Şol suluk uýlardan şuwalyk agyp hökmüne ulan ýören adamlar nähil ýagdaýda galýar. Ol keselçileriň gödä sahyry. Ýa-danyň ýataşuglardan içmeli bolýan wagtlar bar. Ýöne bu uly bir mesele. Aşgabatyň özünde de agyp suwunyň ýagdaýy örenip Şeýle barda kän gurrulmadilen o. Gepleýär Azatlyk radio. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jemini odalky suw gurulşykçysy, häzir Awstriýada ýaşaýan türkmen raýat aktivisti Nur Muhammed Hanaow bilen söhbetdeşlik esasynda dowam etdirýär. Söhbetdeşligiň temasy Türkmenistanyň ýer astyndan çykarylýan suwlaryň, buraglaryň hasaba alynmagy bilen bagly. Nur Muhammed aga Türkmenistanyň Gowşan habara görä, resmi maglumaty görä Türkmenistanyň geologiýa gözegçiligi edarasy ýerasty suwlary çykarmak üçin oturdulan buraglary hasaba almagy planlaşdyrýar. Buraglaryň eýelerine Türkmenistanyň döwlet suw kadastr bazasyna girmek üçin zerur bolan maglumatlaryň ählisini getirmek barada görkezme berilipdir diýip Trend habar gurulugy habar berýär. Eýsem bu näme aňladyňyz? Suw gurulşykçy hökmüni aýdyp berseňiz. Bu birazcık tarihine giretmektedir. Yani şimdi 100 yıllar bundan 200 yıllar bundan kuyular kazılıp her kim
özüne bereni ya käbir oğullarda ortada bir goýu bolar. Suwna gerek bolsa şola özüne berenler. We Sovet döwründe suwsy hojuluklar goýularyny ya bolmasa yanki programlarını suwasından gerasinden tuvalar ýaly özleri öz kulma yanki enjamlaryny alyp gurýadylar. Inni Türkmenistan'da da şu bar dolin inni görýänim şonam inni hasawalcak bolýarlar. Bu bir sebäbi bar men pikirim boýunça. O yer astynyň suwy näçe ulanylýa, näçe diýip aljak bolup oňalyjak nedilýän ýok men pikirim boýunça. Bu yine de öz halkyna bir talgyt saljak bolup edilýän oýun mukadiýan men pikirim boýunça. Inni Nur Muhammed abi bir tarapdan suw tygyşytlamak bilen bagly bolup bilmezmi? Sebäbi Türkmenistan suw bisarplanmakda, sebäpde iň suw bisarplanýan ýurt hökmüne tanqid edilip, şo soňky döwürde suw tygyşytlamak meselelerine uly üns berilýändigini aýdýar. Şoňlan birlikde de Sowet ýyllaryna şu pagta gogoça meydanlaryna suwun köp bisarpa kogulmagy netijesinde uly şorlama problema söredildi, zeýkeşler guruldy. Emma bu ýagdaý soňky garasyzlyk ýyllarynda da dowam etdi de ýerasy suwlaryň ýokary galanlygy aýdylýar. Prezident Berdimuhammedow hem bu ýagdaýy tasdik edýär. Endi şu buroglaryň hasawalynmagy ýa hojuluklardaky buroglaryň hem hasawalynmagy şu suw tygyşytlamak bilen bagly bolup bilmezmi? Ol suw tygyşytlygyla baglamak bolmaz men pikirim boýunça. Näme üçin diýseniz, o yer ýastynyň alınýan suwlar ýöne ýaplardan gelýän suw ýaly sensiz bolanmak mümkin däl. Näme üçin diýseniz, ol ýanky nasoslar bilen çykarjak bolsaň o elektrik nimeti var. Harç edilen elektrik pul tölemeli. Ya bolmasa ýanky enjamlar näçe köp işlese onça çalp aýylanlar. Şoň üçin buny hojulukça sen tygyşytly bolan nip hökman görkezmek gerek kel. Ol öze deroni. Näme üçin diýseniz, tygyşytly bolanmasa özüne diýen. Hususy kerhanalar ýa hususy adamlar ol özüne diýen etjek bolup istemez. Ýönen ha uly hojuluklarda o kanallardan, ýaplardan gelýän suwy onu doğrudan, onu tygyşytlygyny üçin uly kontrol etmeli. Näme üçin diýseniz, artyk mesullanýan suw ol birinjisine suw kän harys edilýär. O da bir Türkmenistan'a vakit. İkinciden hem yankı hakikaten hem teşekkür olunmasa deyikleri yokurik kalıyor. Doğru. Indi Nur Muhammed ağa, eğer şu hojuluklarda ulanılan kiçin asoslara hem salgıt salınsa bir yurtta öndürülen o hojuluk önümlerinin köpölmegine ya da azalmagına täsir ýetirip bilermi? Ya maşgallaryň bir maşgala büdjetine täsir ýetirip bilermi? Sebäbi käbir ýagdaýlarda işsizlik netijesinde adamlaryň şo hojulugundan melleginden alýan önümleri, marlaryndan alýan önümler bilen zordan güzeren aýlaýanlygy aýdylýar. Eger döwlet dogrudan hem şo nasoslary, şahsy hojuluklardaky nasoslara hem salgyt salsa bu maşgallalara nähil täsir ýetirer? Ol uly täsir ýetirir. Ýani sen diýseniz, o öňüm köp hojuluklar şu yerden peýdalanyp, öz ekinlerinden peýdalanyp, maşgallalaryny ekleýärler, öýlerini ekleýärler. Inni öňkü edilýän çykdyjylaryň üstüne ýene de şu suw nasoslaryna salgyt tansa, o kosmoça diýen orada. Men başta içmýäli şu ine öz halkyna diýen etjek bolup etýän hereket Türkmenistanyň birinji hereket däl. Ol hemişe edilýän hereketler. Berdimuhammedow buratlardan hep pikir etýän käbir. Näme üçin diýseniz, näçe şu halkyna diýen ýetirilse, näçe halky agyr ýagdaýa salsa, şonça özleri or begenýän ýaly bolýar. Näme üçin diýseniz, gitdiçe ýene salgyt bolup dur. Indi şu nasoslary salgyt salınsa, doğrudan hojulukçylara uly diýen bolar diýip pikir etýän. Hormatly dinleyijiler, siz Awstriýada ýaşaýan türkmen aktivisti Nur Muhammed Hanaň bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Eýsem bu meseleler boýunça sizde nähil pikir garaýşlar bar? Bize ýazyň, telefon ediň. Gepler Azatlyk radiosi. Hormatly dinleyijiler, hepdeniň jemini owgan nepderimiz bilen dowam etdirýär. Söhbetdeşimiz Kawulla Kawarçymyz Şaýmerdan Ulmurady. Şaýmerdan Ulmurady orada aýynyň ýarynyň gowragy geçdi. Şoňlan birlikde de orada aýyna musulmanlar umuman dost soňluk kadalaryna, alalaşyk kadalaryna eýermeli, parahatçylyga eýermeli, bir-birine hormat goýmaly. Emma Awganistanyň howpsuzlyk ýagdaýlarynyň yaramanlaşmasa gowlaşmaýanlygy hakynda habarlar gelip goýşy. Eýsem Awganistanyň parahatçylyk ýagdaýlary nähil türkmenleriň ýaşaýan ýerler bilen baglykda gurrun berseňiz? O Awganistanyň hökümeti açyklary toktatmak boýunça
teklip etti Talibanlara, emma Talibanlar onu kabul etmedi. Orada ayna qaramazdan uruşu devam ettirecekdigini aýtdylar. Demirgazyk Awganistanda da howpsuzlyk şertleri yaramazlygynda galýa. Demirgazyk Awganistanyň näçe welaýatlarynda uruş dowam etýär. Günde her etrafında uruş var. Demirgazyk Awganistanyň türkmenleri ýaşaýan owalarda da uruşlar bar. Şol türkmen owalarynda jeňçiler hereket etýär, köplenç türkmen owalarynda yerleşdiler. Türkmen owalarynda ýagdaýlar gowdal. Indi siz habarlaşýaňyzmy, anyk habarlaryňyz barmy? Şu türkmenler näme diýerler, öýle ýagdaýlar hakynda näme gurrun berýärler? Esasan nähil kynçylyk çekýärler, Taliban olara nähil tütem edýär? O Talibanlar uşur zekat diýip halkdan jemläp alýar. Ondan soň nan çörek azyk iýmit hem şo halkyň üstüne ýükleýär o Talibanlar halkyň aýdyşyna görä. Ýagny öz azyk karajatlaryny halkyň üstüne ýükleýär da, şeýlemi? Hawa azyk karajatlaryny halkyň üstüne ýükleýär, soň 20-30 ýaragly bolup baryp, bunda bir adam gyda baryp mehman bolup ýyp içip şol soň azyk karajatlaryna ýükläp şöýdip halkdan alýar azyk karajatlaryny hem onuň üstüne uşur zekat diýip halkdan pul toplap alýar. Indi Şaýmerdan goly dinarlar näme diýär? Muňa musulmançylyk diýip bolarmy? Bu musulmançylyga sygýan zatmy? Dindarlar hiç zat diýip bilen ýok, hiç bir ahun bu barada gurun edip bilen ýok gorkusundan. Hatta halkam şol berýän puluny uşur zekat berýär, hemem şu azyk iýmit bermäge mejbur diýip aýdyp bilen ýok. Şu Talibanlaryň kontrolünde ýaşaýan halk. Onu Taliban umman dini kadalary eýermeýärde güýçe yaraga dayanýar-da, şeýlemi? Olaň kanun kadasy güýçde, şeýle bolup çykýar. Hawa, şeýle şu kanun kadasy güýç, diňe güýç ulanyp urmak, öldürmek, atmak, çapmak, şonýana goltur. Şaýmerdan öňkü habarlardan ma'lum bolýar, türkmenleriň ykdysady ýagdaýlary gün gören dolamaklar mundan öň hem ýeňil bolman, agyr bolup dinni. Bu Talibanyň bu edýän sütemleri türkmenleriň ýagdaýyny hasam agyrlaşdyrýan bolmaly. Indi şu ýagdaýda türkmenler nähil çykalgy tap bilerler, nerden bir kömek alyp bilerler. Şu arada nähil pikirler aýdylýar. Owan türkmenleri bu arada näme pikir edýärler? Hawa diýişini ýaly şu Awgan türkmenleri sady ýagdaýy uwalam gowdaldy, onuň üstüne şu Talibanlar gelenden soň salgyt alyp zadalyp az ykdysady ýagdaýy aramazlaşdy. Türkmenler hal dokap maşgala dolanlar ýardylar, halyň bazaryn pese gaçdy, häzir halykan alynan ýok. Indi türkmenler haýsy ýerden bir kömek bolar diýen umydam ýok türkmenleriň. Şaýmerdan ul, eýsem türkmenler şu ýagdaýda bir-birlerini gollaýarlarmy? Mümkinçiligi bolan türkmenler, ýagny eli ýoky has agyr ýagdaýda türkmenlere bir-birine gollaw berýärmi, kömek golunu diýärmi? Şeýle ýagdaýlar barmy? Hawa barly adamlar şol orada aýynda zekat hayrat diýipden şol ýoksul adamlara berýär. Meselem şol uruşdan kaçıp gelen bozullar var. Şol türkmen barly adamlary, baýlary şolara kömek etýär. Ondan soň şol Türkiýe gelip türkmen ýaşaýan ýerlere kömek etýär. Türkiýeden bir azkem kömek bolýar. Hormatly dinleyijiler, Kawulla kabarçymyz Şaýmerdan Ulumrady bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Şonuň bilen Kepdäniň jeminiň nowatdaky sanyny geçirip gotarýar. Gepleşiklerimizi dinläniňiz üçin köp sag bolun. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.